Gidiniz mənim bir can etmek olarmy? Näme dağılıp pelwan? Kim cəhətdə? Sevgilim can etdiler. Bundan bir aylanmany etmek olarmy? Men işim bazım can eden sana. Näme üçin beýtdiň Kerim? Gyzyň göwün nikmaly keninde. Senden belli zady garaşmaýady. Zenan göwün nik bilen adam ertekün men göwün nik bilen. Zenanar wady biz var. Zenanar bize köp zady mislana prosto biziň olary inferman bisler. Seýan adam waka seýan adam watayr. Häzir kwat bu döwrol. Onlar telefon yok kabilyam olunur gyzlarla duşmak üçin näme kyn ýollar geçipdirler. Olunur gyzyň öýüne baryp kirişatna daş oklaýan ekeni. Gyzam çykjan daş süýet öçüp ýak hawareýan ekeni. Seýan adam waka seýan adam gadryny litirmäkä. Pelwan, sevgilim can etdi. Alany Alo, Salam Kerim. salam. Pelwan yanındamı? Hawa. Ayda men blokdan açaysın.